Salam Döwran ağa. Salam. Bugün tapaňyz näme barada bolar? Bugün nähip bolsa biz inni üstünlük kazanmak üçün gerekli ilkinci adımların ilkincilerinden yine bir varda durup geçmek isteýäs. Ol bolsa adam üstünlük kazanmak isteýän bolsa ilki özüni tanamaly. Yani Türkmenlerde söz var, yani özüni tanan welliýi. Şoň üçin üstünlük kazanjak bolsaň ilki sen kim? Yani ýa-da men özüm üçin sorsam ilki men kim? Özümü tanamaly. Menin özümün kemçiliklerim, artykbaşlyklarym, başarnyklyklarim, durmuşdaky şu adaçyl eden işlerim. Ýadyňyza düşýärmese öňkepleşiklerde adam esasen özü bilen baş-başa garmany öwrenmelidir. Kitabxana, ýörägine diýdik, seýahatda diýdik. Adam gyn tarap ene. Şu özüň bilen baş-başa galyp başaryp, özüni seljermek, özüni analiz etmek. Üstünlük kazanjak bolsaň birinji özüni tanamaly. Men hemmeleri çekip bolanokda näme biljegiňi başarmaly. Men mysal üçin şu aýdym sözü bilmerin. Aýdym olmak üçin birinji nowatda ses gerek. Men özümi seljersem, men öz sesim ýokdur bilsem, häzir diýmek men aýdym söz başarmalym. Demek ki başka özüme has başarjaklarym. Biz aýdymçylar bilen sunuda işlerimiz we hatda şeýlemizde köpden şäherde aýdym olmak üçin hani özüňizi işlemek bardyr edilýär. Belki sesi birinji nowatda öňoklar. Şu diýen temamda aýdym olmak bardyr. Bolmaly üçin şeýle diýili özüňi tanamaly. İlkinji. Özüňi tanamak üçin näme ýa-da ýalak özüňi gowy seljermeli. Şeýlerimizde üstünlük kazanýan adamlaryň durmuşlaryny okamyzy ähli üstünlük kazanýan adamlar ökmen bir tapawutly beýlikler. Ýöne bu tapawut demek başkara ökünmek, ya olaryň giyinişärak giyinmek, ya olaryň kepleşärak keplemek maňa tapawutly der. Atna hemme birimizden tapawutly. Adam diýär ki, barmany ýene şeýle iş atmagy deşler diýilýär. Şoň üçin hemme birini tapawutly. Ýöne şu tapawutlygymyzy bilmeli. Hani özüni tanamak diýmek näme? Aslında özüniň tapawutlygyny bilmek. Iki çağlar meňdeşler influencer etsen. Şey dämi? Iş wagtda men 5 soragyň deň bolmaly şeýlerim diýilýär da, hemmemizem. Ýöne şu tapawutlygy bilmek, şoňa görä de özüni seljermek. Aslında özüni tanamak diýmek öz erkin eýesi bolmak diýmek. Öz erkin eýesi bolmak diýmek. Yani özüň bolmak, öz erkin eýesi bolmak, öz ýoluň, öz nusxan bolmak diýmek. Adamyň özüni tanamakdan, özünden hani özüni seljermekden aslında öz erkine eýerler. Öz erkin bolmak, öz ýygyny goýmak diýilýär durmuşda. Yani şey diýerek şeýle yanlış pikir, men öz erkime islenmeden, öz sen etbileňok. Näme etbileňok? Ýa bizim erkimiz haçanla kultaýdan ýerden başgasynyň erkine täsir berýän bolsa, şonda bizim erkimiziň çägi, erkligi çägi torýar. Yani demek ki özüni tanamak demek, özüň bolmak demek, öz erkin bolmak demek, isleýän zadyny etmek, isleýän adamlara ýan bermek, kelläňe görä hereket etmek maňa gelenok. Yani birinji özüňi üstünlük kazanjak bolsaň birinji nowatdaky ädim ýa-ni gaýtmaýarak. İkinji arzu, murat, maksat keslemek. Yani misal üçin şeýle diýilýär da, adam diýär da, misal üçin näme misal etireli, telefon diýili. Men şu telefony alyp bilmerin diýse, beýne şeýle signal berýär adam. Ben şu telefonu alyp bilmejän goýdurlar üçin beýin şu işlemegini goýýar. Şu telefon almak bilen manaşykly. Aýa sen eger men şu telefonu nädip alarym? Belki telefon tapylmam biler. Ýöne malymda etýämler, men nädip şu telefon alyp bilerim diýsem, beýin şoňsy işlep başlaýar. Ýol gözep başlaýar. Yani şu telefonu almak üçin näme etmeli? Näme zähmetler çekmeli? Yani şeýle ýene bir awadan sözüm, öz gowudan sözüm berim. Men başarmar diýen adamlaryň diýe. Belki de 100% başaran nädir diýe. Ýöne men başaran diýen adamlaryň diýe. Belki 100% başaran nädir? Ýöne 40% başarandyr diýe. Sen gaýdan nusxamyzda ýakalak. Men başarmar diýsem boly ýol ýapdyň diýen. Şu giten ýoly, üstüli giten ýol ýapdyň. Men başaran diýsem, demek ki işlep başlaýar. Ýa-ni gaýtmaýarak. Men bir maksatym mawada durmuşdy. Şu maksadymy belläp bolsak,
Yani maksat belirleme için ayttık öňçek özüň tanamaly her falan birine öýkünde eşlaq bolupdyr, bir eşlaq okuplar, menin okuplaşyk ya şularny şeýle bolupdyr, şunu etjek diýmekdärle özüň öýe öz adamyň karakterine görä, öz yaradış tapawutlugyna görä belländi sonra şu maksadyň uğrunda şol özüň tanamadan sonra maksadyň goýanda sonra kesitli olsa men şeýleçek diýip kesitli olsa onu eýem beyin şu maksada yetmek üçin ýollar gözep başlaýar. Yani harekete geçip başlaýar. Şoň üçin özüň bolmak aslında öz maksadyň, muradyň iýesi bolmak diýmek. Özüň bolmak diýmek. Aslında hiç bir arzu bolmadyk adam ýa-da diňe, yani arzu şahsy häwitleriniň ýygyny alýan adamyň ne özüne peýdasy bar, ne başgasyna peýdasy bar. Yani özüň bolmak diýmek, hem öz maksatlaryň bolmak diýmek, ýöne şol ýa-da diňe özüňe dälle, birinji nowbatda özüňe, ählilerine, ýaşaplaryň jemgyýetine peýdary maksatlaryň bolmak. Indi maksat muradymyz bar, belledik. Men palan boljak diýdik, men şunu edesim gelýär diýdik. Ýene bir zat edesim gelýär, men öz şahsy tejribemden ýola çykyp edesim gelýär. Men bir oglany. O döndük, o da ösüp mektepde okap ýerewatlam. Ne üniversitede girmek çağlama yetti. Sonra köp yaşlarda aslında bizim gepleşiklerimizin esasy maksaty yaşlar diýär. 15-20 yaşlardaki yaşlar. Indi şu üniversitede girjek wagtlarym adam öňüne köp näçelerni bolýardan. Köp bahanalar çykýar öňünden. Men basarman, falan ýok, falan şeýle diýenýärler. Men de şonu özüme göwürlük berip şu wagt ýazyp goýan bir bloknotumda da bar entegem şu bloknoty saklaýanam arhiw hükümne deýin. Şonda ýazyp goýan adamma Döwran, hani sen puly ýene rady gaýretme, sen okumaňa bak. Sen talipsiň, yani talipler bar, okuwçy. Sen okuwçy, sen okuwçyň birinji wezifesi näme? Safaklaryna goýarlanmak. Yani üniversitede ýene taýýarlanmak. Senin birinji maksadyň senin näme şu? Senin borjun şu. Diňe maksadyň näme borjun şu? Sen işte puly ýene rady gaýretme. Şu wagtlary biziň bir näme sanak diýin düýeleme ýitipdi. Yani o wagtlar näme düýelemiz bar, adymyz bar. Mesela şonu diýetdim, Allah Taala belki şu düýeleri senin üniversitediň üçin saklap goýanlar, şeýle bitirenler bir ýere saklanýanlar diýip özüme göwürlük berýän. O düýeler tapyldy, tapylmady bilemek ony dogry medeniýetimiz üçin ýöne düýelere gerek bolmady, adam gerek bolmady, ýöne şu düýeler maňa näme boldy? Motivasiýa boldy. We şu näme bilen, uruh bilen, şu motivasiýa bilen, şu uruh bilen tinolary taýýarlanyp, daha şükür geçdik. Şeýdipde ne? Aslında şonuň şeýle meni bir tanışym bar ýakynymyz. Ola men şahanda edişim men ýardamda hemen şu öz düýeli näme hikaýamy diýinne anekdotum diýip gurulmadım. Aslında anekdotlar başyndan geçen ýatylar. Gydykly ýeri şu oglanam ýurist fakultety gadandy şeýdip şu wagt ýurist fakultety okagam ýa. Ama da belki de motivasiýa boldy bilemek. Ýöne sonuçta aslında beyine bahana ödeten bahana köp. Men başlarım yani neysen köp bahana var. Yani yöne şu başlaranların köpsi bahana däl. Şoňa çözüt. Şu meseleýän çözmek üçin. Men şunu başaramak, edemek diýsem, men başlarym men tanışym ýok, men ýene adamym ýok diýsem, onda boldy, tullum durmuşda boldy. Yani bir nol ýyzam başladym. Yani sonuçta näme etmeli? Ýene ýokardan aýtsak, özüň tanamda sonra başladyň şu maksat, yani şu öz başarmak isleýän şu maksadyny kesiplendi sonra ondan sonra beýlekärinde başlaýar. Anthony Robbins diýip bir biri var, men aslında ilk birinji kurs talip kalan hatym kok kitap şoň çäksiz güç diýär hadym. Şoň bir sözi bar da, şahslar diýär ýalty däldir diýär. Şahslar ýalty däldir diýär. İş ýakmadan däldir diýär. Umman alanda da diňe diýär özüni herekete geçiripler ýaly güýçli arzular ýokdur diýär. Yani nire için bilmeyen gäme diye hiçbir yerin peýda bermeýär, ýaly arzusu şahsyňam şol jemgyýetde orny ýok. Umman yani indi diýelim ki şu ýadygyny biz hep de bir ýere edildik. Etmezlik üçin bahana tap bolýar.
Näme gerek? Ýene ördät. Aýöne biz maksadymyz şu wagt ikimizin işini şeýle belledik. Ýaşlara bir peýdaly bolsa belki peýda bolar. 1000 adam, 2000 adam tomoş etse de belki bir adama da peýda bolsa bize ýeterlik şu. Siyas kardeşler köp adama peýda bolsun. Indi şoňa bir 1000 tane bahana gödersen, şeýadgam bolan ok adam bolan. Şoňka özümize maksadymyzyny hep de dowr edek, ýazgy etsek, adamlara peýda bolar, adamlara böyle tejribemizden bir araçda olsa paylaşıp birlik koysak, näme bizim şu iş etmek boyunca biz aslında şu saatinde işte şu yazın etmek vardı. Önden parlak koyduk, önden meyleştirdik. Senem menem belek olanlarım, memizden şu ara vaktimizi belledik ve şu vakti da memizden tayar olduk. Yani iyice kolay göre vaktini bellesen bir iş maksadın bolsa, yine şu vakti yetmek için hem hareket edip başlayan adam. Dedik. Arzu etmek için näme etmeli? Yol kartasını çıkarmalı. Yol kartası. Yani 5 yıl sonra başyurtlarda köplençen bir işe yüztönde birinci sorulyan sonra sen özüňi 5 yıl sonra nerede görýän diýilýär. Mesela şu men özüm üçün şu aýtyp bilerim, özüm aýtyp bilerim. Belki kamera onu etmeden de özüm aýtyp bilýän, hakykatdan bilýän. Men 5 yıl sonra özümi näme etmek isleýärmi? Bu yönde kerat derim dip kiretýär. Näme üçin diýsem, men 10 ýyl öňçäki, 5 ýyl öňçäki öz goýan arzuwlarymy köpüne ýetdim dip bilýän. Demek ki, koysaň, yol kartasyny çykarsaň, ädim. Bu elastik bolmaly. Ädim diýseň de, hökmen suratda gymandamaly, şonu ýaz goýdyň, şu kanunda şondan bytnamaly, özüň nimetmelim de, durmuşyň tejribeleri, ýene-ýene barada özüňi balansyny edip, şoňa gara käwratlar üýtgetmeden bolýar, käwratlar gowşatmadan bolýar, käwratlar atylmadan bolýar. Ýöne näme? Şu yol kartasyna gara hereket etsen, hem senin üstünlük kazanmak barada köp zatlar başardyň belli bolýar. Indi şundan ýola çyksak, aslında şeýlerinde gyn näýerlik bolýar da, şu wagt gaýdalarymyz. Mudama da bizim diýenlerimiz näme? Esasat rahmet. Rahmet çekmeden, işaret etmeden aýdyňa arzu boladyň, ki arzuň bilen Allah bir adam bolarsyň. Şonuň üçin näme etmeli? Ýoluňy bellendi sonra, etmeli işlerini bellendi sonra, şoňam durmuşy geçirmeli ökmen suratda. Durmuşy geçirmek üçin herekete başlamaly. Adam arzu edýär, käbir arzuwna ýetilmän büdüreýän ýerler bolýar da durmuşda. Şonu şu arzuwny goýup taşlap gidilýär, başga arzu edilýär. Şol dogry. Indi aslında görýärmi? Hakykatdan jaýda sonra, yani täbi işňýalyk köp başaryksyz bolan adamlaryň başaryksyz bolma sebäpleriniň näme sebäpleriniň esasyny bilen şu arzuwny yetmek üçin ilkinji kötök anlatdylar. İlkinji kötökde hem büdürese men başarmaýan diýip şu ýerden uje ýüze urýar. Yani men başaramok, bahana öndürüp başlaýan diýişmeler täbi käde ýagdaýlar bolupdyr, netip bir adam bir eden hereketiň ýalňyşlygyny görsen, ýalňyş bolsa da hökmen şonu belledim, hökmen şonu etmeli diýip de onu o ýalňyşlygynda da dowam etmegem dogry däl. Ýöne öňden çykan birinji päsgellerde şondan ýüze urmekde ol dogry däl. Ýa-ni diýilýär da mysal üçin bir ılgamak goýun söýdýän atletik bir biri silikonu diýär, men näme 5 sekundda 10 sekundda diýär öňçek gelim diýip hezile on 5 sekundda 10 sekund öňgeli bolan dünýäde işte palança milyon dolar aldy, şeýle belli. Ýöne diýär şu 5 sekund 10 sekund öňçek gelmek üçin men nähili azaplar çekdim, nähili zähmetler çekdim diýdim. Oň öňnäkini men bilýän nokta. Şu etmek üçin şonşy hiç kimem hakyky manada üstünlük kazan hiç kimem anlatacak şekilde ýetenok. Yani nähili päsçilikler, nähili büdüremeler öňden bol dost diýip gören adamlardan hem köp neme çekem bolup biler adam. Yani iň ananan adam saňa badak adam bolup biler. Ýöne sen şu etýän zadyny palan üçin etmelerle özüň üçin etmeli. Palan üçin etsen, palan aradan aýrylan wagtynda sen rahmetiňem, azabyňa, maksadyňa şu ýerde tutarýar. Demek näme özüň üçin etmeli. Şol sen ananan
Aslında men gelecek temalarda şu temanın üstüne gozatmak eliyem. Tama dip bardatba. Tamakilik diýilýär. Türkmençede diýilýär, tamakilik gurasyn diýilýär. Şonuň üçin eger maksadymyzam goýan özümize arzumyzam birinden gelecek tama göre gurýan bolsak, yani birine biraz tamakim bolup etýän bolsak, ona düstürlük adam mümkün däl. Adama tama eger edämen bolsa-da, tama diýim 100% ýaman diýip biljek kel. Eger şu tama ýaman duýgu bolsa, Allah Taala tamany yaratmasdy. Tama kimden etip bolar? Allah Taaladan etip bolar. Allah Taaladan dilep bolar. Ýöne adamdan tama etmek, ay men tanışym ýok, men bilişim ýok, men bas neme, maňa kömek eden ok hiç kim de men elimden tutan ok, hiç kim maňa işte ýardym eden ok. Sen hiç kimden tama etmesen, onu hiç kim ýardymyna garaşmarsyň. Eger bir sana ýardym etse, onda sag bolsun edersiň, minnetdar bolarsyň. Ýöne sen şoňa garaşmasaň, garaşmadyk wagtynda etse beğenirsiň. Misal üçün teň doglan gününde bir näme misal bolajak bilemok. Döwran jaň etip gutlamagyna garaşmaýan bolsaň, döwran jaň etip gutlasa beğenirsiň. Eger sen döwran jaň etip gutlarym diýip garaşyp otursaň, menem undan bolsam gynanarsyň. Indi kysgaç masalda, iň ýakynlaryň dostun işte ezen adamın iň ýakynlaryndan tama etmek belki dogrudur. Iň azynda doglan ýaratlarda ýöne umumy gündelik gatnaşyp baran adamdan adamdan atyna gatnaşyp barda esas adam şu problemi bolup bilýär. Ay meni ýatda düşmedi, utlamadym, sawada alyp bermedi diýen ýalak, ýa-da elimden tutmady, bir işimde kömek etmedi, ýardym etmedi diýen ýalak tamakilik bolsa, olam garşydaky adam şoňa düşünmese, etmese, onu aslında näme sen özüňe daýanyp başgana daýanýanda. Özüne daýanan adamna onu başgana daýanmaýda, ýa-ni birinji bütürenlerini de ýa birinji birine ynansa, birine daýansa, arkadan birine berse, şu dayanış eden adamda şu durmasa, onunla durmuşuna qaharlanıp, durmuşuna näle dokap özü, durmuşdan sawap özüne diýen berip bilýär. Şonuň üçin ýanky. Indi ýene bir aýdasym gelýär. Wagt meselesi, wagtyň netije ulanmak. Kädesine awtologlanýanlar bilýändirler. Svetor 20 sekund umman alymda ortaça garaşlýar. Şu 20 sekunda garaşmajak bolup, ýa-da soňky sekundda şu gaty batly geçip gitýän wagtlar bolýar adamdan da. Men şunday ýa-da öz içimden şondan diýen. Bilemok belki ola şeylerdirem de, men iňňe özüm şeýle däl, şonu bilýänler. Şeyler diýen durmuşda diýen, ähli minutlaryny, ähli sekundlaryny şeýle bir hatatlap ýaşaýar, diýmek adamlar diýen. Demek ki onun da boş geçecek hiç bir sekundi, hiç bir minutu yok mu diye şu 20 sekundun terere salıp, sonra şu 20 sekund karışma olup, son minutlarda, son sekundlarda geçirip de benim zaten köp ýagdaýda yol helakçylyk ýagdaýyna da getirip bilýärdim. Şonuň üçin wagtymy tyrşytly ulanmaly, zähmet çekmeli bilen ýöne şu 20 sekunda beýtmeli olam da, hani täbi öz durmuşymda men 24 saatymy ählisini netijeli ulanýan, ählisini beýdar ulanýan, men boşa geçen wagtyny biljek. Diýsem ýalan bolar. Beýle däl. Hakykatdan köp boşa gitdi. Täbi, ay men wagtym ýok diýen bahanada iň köp ulanýan bahanalardan, birem ýerine görä ulanýandyr. Ýöne köp batmadan social mediada geçýär. Mesela üçin öwrümem şeýler. Köp batmady, soňra da näme bir başarýamaz, ay ol onu tanışyba, ol ýene bir zat, ay ol şansly dogupdyr diýen ýarak bahana öndüp başlaýar. Biziň şu aýdanlamazdan ýola çykyp jemlemek gerek bolsa, bir ýaş oğlan gydymy şeýle diýip biler. Aýtýan atlaryň ow, dinledi hawa, ýani awdan sözler belki diýip biler. Ýöne başlagyňça pul gerek diýip biler. Dogry. Pul gerek. Ýöne köp pul gerek däl. Aslında şeýle, kiçik zatda başlamak iň gowsy. Yani köp pulun bolsa belki biznes etmek näme gerek? Şeýle alsaňda, özümde misal bereyim. Men öz işime başlan wagtymda 10 ýyl mundan başlan wagtymda bari o elimdeki pulun möşüri çağlamy ýyjek ýaşamakdan daşary elimdeki pulun möşüri
Diňe bir aýlyk, bary ýok bir aýlyk kärende tölemeye ýetdi. We alan ofisimin içinde boş meýebilem ýok. We diňe bir aýlyk kärende töledim we bir aý etseldi. Heme ikinji aýyň kärende tölen tapmaly. Onunla men nämetmenti ofisiň meýebini almadym. Meýebilem ýokdy. Nämet ýatdym duşlarmy ilkinji ýa-ni işe başlanadym ökünde duşlarmy kafelerde, bir ýerlerde duş ýatdym geçirýetdim. Göýe wagtym ýokdy, gidip meýebil alma ýalak belki görnýetdim, atma wagtym däl, pulum ýokdy. We bir aý içinde Hudaýa Allah Taala da kömek etdi, Hudaýa şükür. Ve heme innikaýymyň kärinde tölegini üpçün etdim. Meýebillemem aldım, kiçirek bolsa we şey edip de öýle işime 10 ýyl öňçe şeýle başladym. Diýje goýanatym näme? Bärde köp pulum bolsa men ederdim, ýa-da men şundan tatlamam, şundan ideýama ýöne pulum ýok diýen söz köp eşdiýän adamlar, ölmede köp diýildi. Näme? Kiçikden başlamaly. Ädim başlamaly. Yani pulum ýok diýip oturmaly näl. Yani hökmen suratda bir biznes edecek bolsanda bir näsanaky zynjyr market açmaly ýa-da ýok. Ol gowdat. Bir näsanaky zynjyr marketi birden açyk derejede elinde pulum bolsa. Ýöne birinciden kiçikden başlamasan ýumurtga satyp başla, alma satyp başla. We men hakykatdan hem öz ýurdumyzda näsana adam tanıyan şey edip başlapdy. Uli biznesin eýesi bolanlar. Marajna satyp başlapdy. Uli biznesin eýesi bolanlar bar. Yani mesela iş küçük görmenler. Ay ondan näme? Howlukmanlar, zähmet çekmeli. We kiçikden başlap ular kitsen näme bolýar? Men mesela şu ofis açan wagtynda ofisin sekretarda mentdim. Diyelim ki başçyda mentdim. Arasçylygymy öwrünmek etdim. Hemme zady öwrünmek etdim. Bilemok, belki bir ýyl sonra men sekretar alyp bildim. Şoňa sekretarym ýokdy. Yani onu bir aýyp zatam däl. Yani öyle ýaşaýan ýerim, wagtymy ýaşap geçen ýeri. Özüm araşdyrýatdym, telefonlara özüm jogap berýärdim, özüm açýatdym, özüm ýapýatdym. Näme üçin men ýadym şoňa ýetdi. Sonra işler bolup başlaşypça, hazam beýleki işlere öz wagtymy aýyrmak üçin olsun däle işe başladyk, ýoş-ýoş başladyk. Ýöne bize goýanlarymda men şeýle tapamam, pulum ýok diýmenler. Ýoşdan başlamaly. Haýsat bolsa kiçikden başlamaly. Kiçikden başlap tezire ýanap başlamaly. Yani täbi ullan başlaýyn, ulu pulum ýok. Ýa-da şeýle adamlar men mesela şunu mesleýänler perfect diýär, iň gowy şekil etmek. Bir adamda iň gowy şekil etmek owzat. Oňa näme? Ýöne iň gowy şekil bilmeýän etmelik onda hem kalýan. Ýoş, tejribe. Ene bizim mesela şu gepleşikleri, ýa-da atawatan ýyldylar gepleşik bolan, ýa-da metod işlerimi. Men özüm jurnalist bolany okamak. Ýöne gowurýan. Bilem de ýok. Ene mesela şu ýazg etmek näme şo da bilemok. Ýöne men näme öwrenjek bolýan. 40 ýaşyma geldim diýemok. Öwrenjek bolýan. Iýje günde şo wagt okaýan. Özüm täzleýän, neşkepleşikler üçin men öň okanlymdan başga ýene täzeden okaýan. Yani sonuçta işin hemme etap öğrensen sonra has gowy ýolbaşçy bolup bolýar. Aslında ýolbaşçy näme? Kiçik işten başlasa gowy. Yani bu gelin birden başlyk bolmak ol dogry däl. Ýene bir zat bar. Ýa-da telekeçilik bilen maglatly tabaklamada başlamaatymyzda hasam içine aýyp geçerin ýöne şu wagt bizde täze professor ýoş-ýoş dörep barýan bir professor bar. Belki yaş olan ýyllar üçin belki näme bolupdyr? CEO diýip bir düşünje bar. Şeýlerinde baş direktor diýýär bolar belki de gelecekde Türkmenistanda ýurdumyzda kerhanlarda täze bir iş. Şu wagt köplen şäherlerde bir kompaniýanyň eýesem şol adam, baş direktorum şol adam. Ýöne ýoş-ýoş täze bir döreýär, täze bir professor döreýär, eýesi başga, CEO'su başga, baş direktor başga. Şonuň üçin ýaşlary özlerini şu wagtdan CEO olacak, baş direktor olacak şekilde hükmen şoň eýesi bolmak gerekdir. Şoňa da täýärlap başlap bilseli, nesip bolsa mesela şu talip bolsa talip ülkelerine tezirwe adam başlap bilseli, gelecekde bir kompaniýa var, kiçik aýlyk bilen ýerlerde ösüp ulu aýlykly, ulu baş wezipelerde geçip berýärler.
deyip şu gepleşmeli jemlemek isleyen, eğer başka sorularınız olsa sorularınıza karşıyan yok bolsa da Atotan TV YouTube kanalımıza ene gepleşip ýükleýäs. Bundan sonra gepleşiklerimizi haýsy temada gyzyklanýan bolsalar ýazyp kommentariýa bölümine ýa-da haýsy soruları berip biler, öz üstünlük ýollaryny, gelecek planlary boýunça günden şu sorular boýunça şundan bundan sonra gepleşiklerimizi aýdyp biler. ýa-da günden özüne de maslahatlarymyzy berip biler, öz bilişimize göre, tecrübemize göre, başardığımyza göre. Bolsa hemmeňizem gepleşimizi tomaş etmäge çağırýas. Bize de şeýle mümkinçilik berenim üçin sag bolsaňyz, bolsa azatda olsa ýaşamada peýda bolsak biz baxtly. Sağ olun, işinize üstünlük arzu edýän. Sen sag bolun.